İyileşler talam. Ha, Ben önkü gepleşimde Hadine var arada biraz giriş yaptım. Yani yer toprak var arada. Kıyskaca. Bu detallarını son yaşlar düşündürür. Düşünmeseler yine de iyine dolanıp gelirler. Yani şu an ben iş dünyası var arada. Biraz yani Hadine bilen bağlanışıklı iş dünyası var arada. Bir kağıt fikrimi aydatım geliyor. Yankı hadinatsız iş dünyası bolup bilmez. O ne tegne merden adam şol o hadinatsız hakikatten iş dünyası bolup bilmez. Yani şu at Türkmenistan'da o iş dünyası bari alaktır. O bağdır, o da çekildir, o da niyette vardır. Yani iş dünyası yani prezidentin töwerüňde ýakyn şoň siýasatyna nemesine ýakyn gidijek bir çevre bardyr. Şo nemesi bir iş dünýäsi ýalak ýaňsydylýandyr, daş töwereginde şo görkezilýändir. Ýöne ýa-ni hadinasyz iş dünýäsi bolup bilmez diýdik. Hanida näme üçin beýdiýär? Hadina iş dünýäsini regulýür edýändir. Hadina nemesi iş dünýäsini hem mümkinçiligiňi döredýändir, hem regulýür edýändir, hem kepildir. Bunu näme üçin edýär? Hadina bunu iş dünýäsinden talgyp ýygnamak üçin edýändir. Talgyplar insan hadina gelmediler. Hadina bu talgyplary yine de iş dünýäsiniň hat köpelmesi üçin bir bölegi harjap, bir bölegi goragyny harjap, bir bölegi teşwik ýa-ni subvensiýa diýär ýa-da kömek demedinde şu iş dünýäsini giňeltmek üçin demeder. Indi şu wagt piýadaýa dönüp gelelik, iş dünýäsi bar diýdik. Şu iş dünýäsini o kakıp o näden işlep ýörsiň. Şuňa bir hatap kitabyny hadina berip bilermin diýip sorak orta çykar. Bu hökman çykmadylar. Bu sorak elimdämi bolup durýan sorakdyr. Illa adamlar deklarasiýa bermeliler. Hadina tölen talgydyň muktary ýene şoňa meňdeş nemeler orta çykar. Jogap beripjegi Türkmenistanyň şu wagtga ýagdaýyna jogap beripjegi iş adamlary ýokdur. O bir onuň iş adamy sypatyna gelip ýören bu türlü gölüş getmeyen Türkmenler vardır. O da iş adını götürüp ýören iş adam sıfatını götürüp ýören diýen mümkebädi. Bir gödüýper adamlardır. Olara da hatap kitabyň deklarasiýasyny berdiýdi. Ýa-ni jogap berjekler. Alýan aýlygyň belli. İşten ýylyň belli. Döwlete beren talgydyň belli. Görköz. Näde gazandyň? Şu kaşan saýlary. Nirden? Onu tanmak üçin 1 milyonluk tanmak üçin senem yarım milyon talgyp tölen bolmaly. Ýa-da 250 milyon. Onsuz sen olur ýaly gazanç etip bilen wagtda. Şonu alap golany däýilip bolýar. Bu kanuny ýol bilen gazanmadyk pul bolýar. Indi iş dünýäsi şuň haýdyna jogap berip biljekmi Türkmenistan nem? Ýokdur. Film gazanan dadyň garantiyam ýokdur, kepilem ýokdur. O zatdan hep bejerni.
Yani kadına tapşırmalı olan kadına onun ikinci el halka neylek yoluyla tatyan orta geçiriyen orta tendir edip mi auksiyon edip mi yani başkalar edip mi kadınanın öyle işi o sizden bu eden ne merdim cinayet mi o kanunu önünde çekmeli orta o yani kadına bilen iş dünyasının arasındaki neme şol o bir o tereden Türkmenistan'dan giyin o normal açık şeffaf o önemli güvenli iş dünyasını öğretmeli. Onu yani cemiyet ya devlet gelişip bilen o. Şu an tanınan kurulan yani işleyen işlemeyen kapital bulacağına edilen yemeler vardır. Otellerinden tut aeroportuna çendi. Hem meceti ödülleşmelidir. Ödem bu kadinan yok yardayında yani, prezident ukadi bilen ödülleşilen zaten hiçbiri kanun değerler. Onu kadina eli uyumur oluyor. Yani kanun şekilde vermeli oluyor da. Kadinan yok ne dedi iş ediyorsunuz da. O pulunuzun nirek gidiyenliği, nirden alanınızı kalat veren yeriniz yok. Onu sorarlar dedi. Lüstratı diyen zaten nemeti şodur. Onun için iş dünyasında da biz kâr yüzlöndük bulur. Şun kadarının düşünyada yetiyetini düşünyen iş dünyası yok. Şun alayınla uroyunla kaçayın. O bir yerlerde Arap ya da Dubai'de mi ya da Amerika'dan bir yerlerde de o kıdıyın görüyün. Meni alt bilseler altın yeni alak fikri bilen edilen olmağı mümkün. Onu dünya dar. Gidecek yeriniz yok. Yirde oradan tapık getirip oluyor. Uzaklığı kalaballaştı. Türkmenistan bir Amerika mı tapağıdı yok. Yeli yeter oluyor da. Ne bu saatlerim şeylere biz Türkmenistan'ın yer attı, yerüstü baylıklarının hem becerinin halka çıkmak için o ehliyetini devlet aeroport kurmalılar, kuruluşu etmeliler, yol kurmalılar. O zatlar kuruluşu ediyen devlet değerler. Onu hem becerini hususi yektir etmeliler. O devletin zavudu fabrika mı olayan derler. Ya devletin bir bölük akdeti olup bilir ortaydı. O ne diyen devlet öyle işine diyenlerdir. Ya o devlet derler. Mesela geliyorlar. Şunun için ne hadina düşüncesi demesi giyindir dönemi. Şunun için biz hadinani bir aksener cemiyeti diysek küçelttiğimiz var. Yönü prinsipi şudur hadina katı profesyonel adamlar tarafından yürütülenler, yürütülmeliler. Bu giden bir devletin bağlılığının köpürmesini, gelişmesini, koruğunu üpçün ediyen bir kuruluştur. Hadina sizin ehli zadınıza zainteresoğunludur. Sizin bilimli olmanıza da zainteresoğunludur. Sizin akıllı işengir olmanıza da zainteresoğunludur. Sizin bay olmanıza da zainteresoğunludur. Onun sebepleri katı açıktır. Kârsiz hünersiz adam bir lokan birini tedip bilenlerdir. Girde cemiyetip bilenlerdir. Kazancı, akıl, bilgi, bilim getiriyenler.
Onun temeli nerededir? Bilim sistemasındadır. Hadina bilim sistemasının dünyada en konkurente sposobny diýilýär. Rekabete dayanıklı o döwrewap bolmasynyň elmi dama tarapdarydyr. O elmi dama şoňa ýatyrym ýapar, o serişde öwürür, kontrol eder, regulýatör bolup hyzmat eder. Daşyndan gerek bolsa daşyndan bilgi ihraç eder. Hadina bu da hemme jetiniň nemesdir. Hadina diýmek siz diýmekdir. Halk üçin edýändir. O siziň nemäňizde. Şoň üçin buňa siýasatçylarym günle el urup, dil urup, o bu eýletinden çykyp eýletinden emet görüp mümkinçiligi bolmalydyr kanun. O zatlardan hem hadinany goramallar. Hadina ýurdun howpsuzlygyna da zainteresowundadyr. Eskeriniň güýçlü bolmagyna da istihbaratynyň hem ýa-ni howpsuzlyk beýle kuruluşlarynyň güýçlü bolmagynyň hökman tarapdarydyr. Olaram o elmi dama bilgili ýokary derejede taklabak nemetine zainteresowundur. Sebäbi hadina bir akıllı bir döwlet guruluşdur. Şo baý bolman döwlet baý bolup bolanok, halk baý bolman hadina baý bolup bolanok. Bular bir-biri bilen ýöne bagly nemelerdir. Türkmenistanda zynjyr kopukdur, işleýänlerdir. O baý bolmaly bolsa, ýani prezident baý bolmaly kan öýdýärler. Ya şoňa ýakyn adam baý bolmaly diýen düşünje bardyr. Ondan hadina en önemli nemesi kanunun doğru işlemesinin taraftarıdır. O kanun işlemedik yerde ticaret bolýanlardır, ticaret bolmadyk yerde de yani gelir bolýanlardır, gelir olmada da baylyk bolýanlardır. Onun ýygyna gidivermeliler şeyler. O tedim ötüşüňiziň temel nemeleri, tütünleri hadinadır. O hadina ne şuat etdiğin yani o pul yetenok pul horyan yalak demene mi diyette o değil değildir sizin hiç tadınızda ne tesirimiz yok yönü biz hadina ne ile işleyeceğini işleyenlerini düşündürmek için ayette hadina bir aktaner cemiyet yalak demedir bir ulu startup demek know-how'un nemeti temel nemeti diýilýär. Näti käbir uly firmalar vardyr. Ne Amazon ne şolun kapitalizasiýasy trilyonly olaýlandyr. Google diýär, Facebook diýär, Skype diýär, WhatsApp diýär. Ýene de bu topor nemeler vardyr. Şolar başlanda nemeti akselleri kapitalizasyasy 10 milyondur, 20 milyondur, şu at trilyondur. Şu at yatırım eden, şu at milyonerdir. Hadina da şu at yatırım eden, hadina bonusları, ya da hadina takvimler diyelim mi? Ya hadina zayom diyelim mi? Sonra altın zayom yalak nemedir? Şoňa şu attan yatıranın en akıllı yatırım ettiği bir düşünýänler, en düşünce. Bunu biz aytmak mecburiyetinde bunu gizli saklap o bize getirecek nemesi yok. Hadina hem berdi hadina. Şu baý bolmagyna da bizim baý bolmagymyz bilen nemedir? Sinkron zatlar. Onun şeylerek düşünýän sizin soruňyz bolsa soň aşagyna ýazarsyňyz bu barada kän gurrun etmelidir. Hadina kıldatdyr. Özüm başlangıçta biz üçin ýatdyr. Biz sebäbi şu zatları bilmeýänimiziň nemeti biz bir kolonial neme diňimiziň tuğutnamasydyr. Entek adatlyga, garaşdyrlyga çykmadyk millet diňimiziň hem tuğutnamasydyr.
Bu neme beyleki postavet nemelerine de yoş yayramadılar. Şeydik biz Bağдар kadiyatına şu harinan üstüyle geç nemetini etmek mecburiyetinde. Bunun başkaça bolma nemeti yoktu. Bu da atları harina regulir etmelidir. Prezident derler. Prezident tiyatro kuruluştur. Karar verirler. Umumi yani. Bu da atlar 90 yılla geçmeli çıkışımda da ettim. Yine daydı ya. Biz şunu şu vakit geçmesek yine 20 yıllar ağır şeritlerde geçmeli oluyor. Yani şuna dolanıp gelmeli oluyor. Başka gidecek yerimiz yok. Büyük fundament temel o temelin vurma üstünden tay vurup bolyanlar. O devlete vurup bilmeyen. Haziranız olmasa o sen çadır devleti alıp devlet tuttu. O da değil şu an. Ne? Bu da iş dünyasına değişilene bunu ben taşa gitmeyin. Stayda tüydüm yemedeyin. Cemleyin. Bunun yine de dinlik perdaçalarımızda devam eder. Sağ olun, sağlıkta görüşelim.